Rabbil alemin Wessalatu wessalamu ala seyyidina Seyyidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Muhterem musulman ogullarym, şol söz berşim ýalak Ýamaşadan bir jelese, bir oturyşyk sorag-jogap astynda elhamdülillah öňünde goýduk. Sorag-jogaba gelip-de bir milletiň öňünde gürrüň bermeklikden, jogap bermeklikden bu maksat däl ki, haýsy bir jogap berýän adam iddia etsin men hemme zady bilýän diýip. Heme çiz ra hemegan danan. Hemegan henuz ez mader nezaýiden diýýär. Heme çiz ra hemegan danan ýagny hemme zady hemme kişi bilýär-de. Emma hemme kişi hem heniz dünýä gelenak haýgatynda. O zaman aýtjak bolýanym, ýagny hop çünki şu wagt musulman jawan doganlarymyz şu hitete, şu zamanda munda boldy hop instagram hop bir kil boldy ki ara gelende. Muny kän ilerlemeýärdiler. Emma şu wagt jawan musulman doganlarymyz elhamdülillahi wel minne dini mesailleri düşünmeklige, bilmeklige beter aladalary kän bolugry. Düşüneleri gelýär, düşünseleri, düşüneleri gelýär. Şu suratynda sora, soramaklyk öz ýüreklerine düşügli. Hoşallyk bilen tamam hakkani ulamalardan meň tagazam şu ki, ýagny barahym her bir botda, diniň her bir şahasynda her bir gerekli ýerini biz awal-ahyr Allah Tagaladan towfyk diläp boş goýmasygymyz gerek. Çünki muny boş goýsaň, osam oň ýerini başga bir zat doldurýar ýagny. Osam ýaňy başdaky aýtýan gürrüňiňizi men kamyllaýyn. Gelipde şu forum bir millet näme sorajak bolsa biz hulasa soragyna jogap bermäne teýýar diýmekden maksat bu maksat ýok ki men hemme zady bileýin. Ýok beýle däl musulman dogan. Öňde bir haýsy bir alymdan gelip bir bir zat sorapdyr diýýär ondan. Onsoň soranda onsoň bu tarap men bilemak diýipdir. Oň o tarapda dolan akam sen bilmeýän bolsaň bu aýlygy näme üçin alýaň diýen oňa. Ol şol medresede şol alyma hulasa bir mustemerri her aýda bir zat berilýär umumen. Sen bilmeýän bolsaň aýlygy näme üçin alýaň diýipdir diýýär oňa. Oňam o diýipdir diýip falany diýipdir. Men eger bilmeýän zadym hesap etjek bolsam maňa zat berilmeýär diýipdir da. Men bilmeýän zadym hesap etjek bolsam maňa zat berilmeýär. Bir-ä şu entejik bir zat berilýär bu-da bir Ha bir kömek harjy bu şu bilýän zadymyň deregine men çekýän zähmediň gybalyna meň etmeýän işimiň gybalyna bilmeýän zatlaryma bir zat berilme bolsa onda maňa zat berilmeli diýipdir diýen. Hoşallyk bilen musulmanlyk ol ýa nätjek bolýany men hem beýle bir eddaam ýok ki men hemme zady bilýän bolaýyn. Elhamdülillah wel minne men ussatlarymdan şuny öwrendim ki men bilýän zadymy delil bilen başardygyma görä gören ýerime görä aýdaýyn. Haýsy bir zatda men bilmesem musulman dogan men bilemak diýip aýtmaklygy inşallah taala siz menden alyň. Goşgy suratynda bar ahym aýtjak bolýanym ýani bar ahym bir soraň men ýatdaş ederin inşallah taala siziň soragyňyzy indiki jeleselerde Allah taala towfyk berse oň jogabyny size bererin inşallah. Hop musulman doganlarymdan bir iki sanagy teýýar bolaly ki şu suratynda bar ahym bir sorag zada girmeklige. Bir lehze dürbin ötünipdir, men dürbini ýakakymsyp geleýin, alan geldim inşallah. Näçe sany? Salam aleyküm. Waleýkim salam. Ana ondan alan geldim. Alo, gowmy? Salematmy? Hocam han hocam. Salam aleyküm. Waleýkim salam. Behruzjan gowmy? Elhamdülillah gowy. Janyň sagmy özüň? Sagdyn otyrsyň? Ýagşymy hal ahwal? Gowmy içerdeş oglan uşak? Elhamdülillah. Jan Behruzjan salamat bol. Başga sorag sorajakly kän işiň bolsa zadyň bolsa sen aýda. Gözde şu enguşty sebbabe bar-a. Hawa. Enguşty sebbabe namazy. Şo näzire, nirde şony bir açyklap berseň biziň soragymyz şo. Hä. Ýaňky musulman doganymyzyň soragy ýaňky teşehhutda, ettehiýatoda. Elbetde bir zat men nukta arda aýdaýyn, umum musulman türkmen doganlarymyz namaz okuyanda ettehiýato diýip okaýarlar. Ýöne Ettehiýatide şeý diýip aýtýar diýýär-de. Ettehiýatide eşare etýär diýýär. Ýagny Ettehiýatide diýmeli-dä. Ettehiýatoda diýmeli-dä şony. Şoňa-da özümiz adat bermeli. Türkmen musulman şu wagt bara hem Ettehiýatide galdyrýar diýýär-de. Hanyki şu Ettehiýato okylmaly. Musulman doganymyň soragy şuň üçin musulman dogan dykgat ediň we soragyny açyklap bereýin öňçe. Teşehhud okylýar. Ettehiýatu lillahi we salawatu we taýýibat okylýar namazda. Her iki rekatda okylypdy. O hem şo tada Musulman doganlarymyzyň bäzen görünýändir, biz hem öz etýän amalymyz, ki eşhedü en la ilahe de barmagy galdyryp, illallah diýip etek getirýärler. Indi suratyna görä, Esselamu aleýna we ala ibadillahi salihin şe du barmaklan. Eşhedü en la ilahe de galdyrýaň, illallah diýip ýatyrýaň. Eliňde bolsa şeýleje goýýarsyň, şu tajyňy şeýleje, iki başyňy şu barmagyň arajygyna şeýleje şuny goýýarsyň. Şu suratynda şu bir sünnet emel şi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň öz sünnetleriniň biri. Nirde geligili? Geligili ýeri bire şi Şerhül Wakaýa diýip biziň öz mantygy Türkmenistanymyzda okulýan kitap we elbetde ol hakykatynda 4 jilt, umum Türkmenistanda umumen oň bir jildini okylýar. Osam şoň awwalky jildiniň 171-nji sefesiniň metninde-de We kad jaa an ulamaina biziň ulamalarymyzdan geligli eşare etmeklik namazda diýýär. Ozam Allama Leknewi rahmetullahi aleýhi ki Hanefi mezhep boýunça bütin Türkmensähraň ulamalarynyň arasynda makbul adam o-da şoň haşiýasynda şony üç suratynda eşare etseň bolýar diýip gawy açyklap aýdypdyr. We şo tada başga-da sen şunuň hakynda ine Reddul Muhtarda Allama Şami rahmetullahi aleýhde öz Reddul Muhtarynda Serahatan şi eşare bis sebbaba ettehiýatoda esselamu aleýna we ala ibadillah salihin eşhedü en la ilahe illallah diýip şi eşare etmegiň sünnetdigini aýdypdyr. Başga-da bir kitap bar elbetde o-da gynansak-da biziň gadym türkmen sürgünimizde okylmaýar. Jedid ulamalar eke Hindustandan, Pakistandan ders alypdyrlar. Şolar şo kitaby orta getirdiler. O-da Ymam Muhammed rahmetullahi aleýhiň bir şägir, ýaňky bir kitaby bar. Ymam Muhammed rahmetullahi aleýh Ymam Azamyň şägirdi. Otam şo-da şo öz kitabynda galyben 141-lenji sefesinde Muatta Ymam Muhammed rahmetullahi aleýh, o-da syrahatan namazda eşara etmeklik, o-da Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň öz fetwasy diýip aýdypdyr. Elbetde arada şuňa bir dogry düşünmeýän musulman doganlarymyz bar. O-da gürrüň nirden döregli, ýaňky Fykhyl Keýdani diýip biziň öz aramyzda bir okylýan kitap bar. Öz nowunda bir gowy kitap, gowy tälifaty bar, gowy Bir açyklamalar bar, emma gynansak-da Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň aýdyşyna görä Şerhül Wakaýa mukaddemesinde-de şu aýdyp duran bar. O Hedaýaň-da mukaddemesinde şu gürrüň bar ki, şu Fykhyl Keýdanyň hakynda Allama Leknewi rahmetullahi aleýh inçeme zatlar Hanefi mezhebe diýe muhalyf diýe. Ha, dogry diýe Hanefi mezhebe görä diýe. 14 ýerde bar diýipdir şo galyben. Ondan soňram şonda ýaňky Saby Fykhy Keýdany Şu öz häkisinde näme diýýär? Eşara etmeklik ki ählil hadis. Ähli hadis ýalak eşara etmeklik haram diýipdir. Şu ähli hadis ýalak eşara etmeklik haram diýişi näme bir bolýar? Şu dört mezhepden başga ki bir özlerine bir düzgün döredenler bar, olar özlerine selefi diýerler. Biz olara gaýry mukallet diýeris. Şola eger gören bolsaň eşara edende Şu forum barmak bizni eşhedü en la ilahe illa diýip durýarsa, olar şonda şeý aýlap durýarlar şeýle. Şeýle şeýle aýlap durýarlar. Şolaňky ýalak eşar etmeklik haram diýip aýtdyk diýip düşünsek bolýar. Şol Allah Melek Nuri rahmetullahi aleýhi şol Fykhy Keýdaniýa, Saby Fykhy Keýdaniýa, Şerhül Wakaýaň haşiýasynda 171-nji sefesinde şoň haşiýasyny gabat okysaň, şo Saby Fykhy Keýdaniýa ýagny gaty-gaty ýüzlenip ýagşy gümän bolmasa muňa dinden çykdy diýamaly diýipdir. Nämeden çyny? Şu eşara etmeklik haram diýipdir diýä, şu diýe dinden çykdy diýýän şul adama diýipdir diýe bir ýagşy ýormak bar. Hulas şonluk bilen ýani sözüň gysgasy Mehrujan eşara etmeklik sünnet, sünnete namaz Resulullah aleyhisselamyň inçe ahadislerinden sabyt, Hanefi mezhebiniň fıkhyndan da sabyt. Bäzen etmeliler diýen ulamalar o kitaplary görmäni, okymany şoňa bäzen malahym inkar etmekleri bar. Başga bir gürrüň ýok muň hakynda. Boldumy inşallah? Bolýar sen bolýar. Sag bol. Haýyş etdim bolýar. Sag bol bolýar. Salam aleýkum. Wa aleýkum assalam we rahmetullah. Elhamdülillah sag bol otyrsyň. Hudaýa şükür. Awdam sag Ýagşy, ýagşy men hal ahwalyň. Elhamdülillah. Jan garagöz. Elhamdülillah oturan ýeriň beter garaňkymy näme? Muşkil ýok, sen soraň bolsa soraga. Çehräň görünenak. Bir soragym bar. Jan aýda. Hawa şeý. Pygamber aleýhissalatu wessalam aýdýar, El-beýýinetu lil-mudde'i diýýär, wel-ýeminu ala men enkere diýýär. Hawa Bir adam şeýle. bir meselä mudde'i bolýar diýýär. Hawa. Ol bir adam bir meselä mudde'i bolýar. Mudde'i bolup duran adam delil getirmeli diýýär. Emma Dogrudyr. ol bir adamyňky muddaeli, o delil getirmeli däl. Dogry dälmi? Dogrudyr hawa. Onam ştada iki nefer gürrüň edip durdy, haýsy biri mudde'idigini nirden bilmeli şoň? Hamana şu wagt ştada bir dört gektar ýer bar bolsa. Dört hektar ýeri biri bäş ýyl bäri ekip beren bolsa, onsoň gapdalyndan biri gelse, şi meň atamyň ýeri diýip aýtsa, şuňa diýerler muddei. Oňam o diýýär, ýok, men owal öz dädemden ýeten ýer, şu suratynda men owal ekipýän diýýär dagy. Wel ýeminu ala men enkere. Ştada bi waka Resulullah aleyhisselam öz wagtynda bolan zat. Sahaba bilen bir ýehudi ýeriň üstünde dawalaşýarlar. Ýehudi ýeri ekip gezip ýer. Sahaba Pygamber Hudaýam ýanyna ýakyn alyp gelýär, Ýa Resulallah, şyň ekip ýeren ýeri meňki diýýär. Hi ardy, ýa Resulallah diýipdir. Ozam ol Ýehudi diýýär, ýa Muhammed o diýipdir. Imansyz o wagt iman ýokmuş. Men ekip ýeren diýipdir. Palança ýer men ekip ýeren ýerim, bu-da meň ýerim diýip aýtýar diýipdir. Pygamber Hudaýam oňa şu seň aýtýan düzgüniňe görä, El ýa el beýntu lil mudda'i da. Iddia edip duran kim? Ýer soran gelip meň ýerim diýip dur. Ýa ol ýer ekip beren ekip ýa, oňky gürrüň ýok. Ondan Pygamber Aleyhisselam sahabasyna diýýär, sen diýýär delil getir diýýär. El beýntu lil mudda'i. O diýýär, ýa Resulallah diýýär, men delilim ýok diýýär. Deliliň bolmasa diýýär, sen şoňa töhmet tutduň, arkaňa gamçy degmeli diýýär. Otam ýa Resulallah diýýär, hi ardy men dädemden ýeten ýer şu diýýär, şul ekip ýa şony diýýär, ol bir hormat alypdyr, indi ekip ýa. Pygamber Aleyhisselam diýýär, El beýntu lil mudda'i diýen gürrüň aýtýar. Sen edda edip dur näme delil getir diýýär, ýogsam arkaňa gamçy degýär diýýär. O ýehudi-de gözläp dur ştada, otam şo tada Pygamber Aleyhisselam bir söz aýtýar ki, her kim bir garş ýer nahak alsa, Ertir kyýamat gün şu bir garşy şu etekleýin gidip ta ahyryna barýança kyýamat gün şoň boýnuna çolanjak diýen gürrüň aýtýar. Otam ol ýehudi gorkup, Ýa Muhammedo ýer şyňky diýip diýýär. Soran-da galyban-da iman getirýär. Otam ştada el beýintu lil muddai, ýani bir adam bir iş edip gezip ýa, bir amal edip gezip ýa. Oň gapdalyndan biri çykýar, aga sen şu zadyň dogry däl, şu ýer seňki däl, şu falan däl. Şol edip duran adama şuňa umuman suratynda şuňa muddai diýilýär. Ol adam da ol edip beren amaly ýene bir zat da şol bara inkar etýär. Suratynda heý haýsy bir ýerde bir adam iddia edip şu meňki diýip başlasa başga bir adamyň hakynyň hakynda, ýeriniň hakynda, mulkunyň hakynda ýa delaýly şer'iň hakynda şo tada şoňa muddai diýilýär. Hamana şu wagt tamany ýaňy bir sorag geçdi-de. Ýaňy bir sorag geçdi ki biz namazy näme etýäs? Bize hop Hanefi mezhepde bar diýip näme etýär? Eşara etýär biz, şeýle dälmi? O tarap näme diýýär? Şunyň Hanefi mezhepde ýok diýýär. Hop şu muddei bolupdy. Aga sen delil getir onda diýýär biz oňa. Biz onda da oňa antyşdyrjak bolup duramyzak ki, düşündirjek bolýarys meseläni. Esl ştada delil getirmeli ola. Şu suratynda. Hop, boldumy Garagöz? Hop sen ejaza ber, başladyk musulman doganlarym sorajak sorag bar. Bolýarmy inşallah? Hä, men men gat men gat edeýinmi ýa şu wagt? Gat edeli gözüňe deýin. Garar her kim bir sorag sorama boldy. Başdaky ol musulman doganlarymyz bar, olar gaty ynjyýarlar, ýani amanlahun şo bir birin gidip otyr diýerler, bolýarmy? Nefere bir sorag sorama boldy inşallah. Allah jazaý haýyr bersin. Bolýar gözüňe deýin, bolýar. Elhamdülillah. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Han oglan gowmyň? Allah kuwwat. Diýen sana kuwwat. Sag-aman otyrsyňmy? Ýagşy dämi näme okadyň? Alhamdulillah gowy. Gowmy özüňiz? Gowy Alla şu meniň gürrüňi. Jan Garagöz soragyň bolsa aýdaý men bilsem rahnamaý edeýin. Zene şoheriň dawa mowredinde bir soragym batdy. Hawa. Bir är heleý urşýa. Hawa. Ohom aýtmaly däl kefle aýdylýa. Ohom bi heleý aýtýa. Sen niýe iki salak talak berdim diýip aýtdyň diýýä. Hawa. Indi ol adam aýtýa men bilemok diýýä ýöne sen aýtýan bolsaň kabul diýýä ýöne men bilemok näme aýdanym diýýä-de. Hop. Oňam iki salak diýýä talak berdiň diýip aýtdyň diýýä. Hop. Zenany näme diýýä sen diýýä ozal-da bir dawa edemde git öýden maňa heleý gerekýä diýip aýtdyň diýýä. Hawa. Ohoom, ýani erkegiň özi aýtmapdyr ki, ol gyz bar ahym men gitjek, men bolmaýa, men öýüme gitjek, ohoom onda adamsy näme diýipdir, oý gitjek bolsaň gidewer onda maňada heleý gerekge. Şy tada şy üç talak bolýamy bolanokmy biz ahundan soramyzda niýete bagly diýdi bir ahun aýtdy. We-de. Ahun aýtdy, Ýok, niýete bagly. Awwalky ikine öz boýuna alypdyr. Men wagan kowmak Men wagan kowmak niýetim ýok diýýär. Ýüregimden-de gidenini gowy görmeýän diýýär. We-de awwalky Aýdýar, Ýok. Awwalky ikine öz boýuna alypdyr. Şeýle dälmi? Awwalky ikiniki boýun algyl özi. Hawa. Oňa-ha gürrüň ýok. Emma üçlenji şoň Ikilenji gürrüň ýok. Hawa, ikilenji iki awwalky ikä gürrüň ýok ki öz boýun alypdyr. Emma üçlenji gürrüň Erkek aýdanyny bilemok diýýär ki, ýöne sen aýtsaň kabul diýýär. Hop, kabul edipdir-da, derhal surat. O-da kabul edip dur-da. Şol kefi gawşak bolmasa, öz aýdanyny bilmese, ol hem kabul edip bermer. Ýöne garaz, kepden gaçjak bolsa hem kabul edipdir-da, aga men aýdan bolsam, bolýa men aýtdym diýipdir. Ýöne gürrüň şuda, üçlenjiň gürrüňi, üçlenjiň gürrüňi sen ýaňky aýtşyň ýalak iberenine razy-da-dä, bar gitseň gida diýipdir, ýöne niýetinde talak ýokmuşdyk. Niýetiňde talak bolmany gaharyňa git ýok bol haýsy bir agzyna almaly läkimi aýdyp alyp agzyna kawsa tazamanyki ýüreginde talak niýeti bolmasa talak bolmaýar. Otam şu suratdan sen aýtşyňa görä heniz-de şul adam öz zenanasy bilen ýaşap başarýar ýani. Ähä. Ýüregimde ýok diýýär. Ýöne şo gahar dawada aýdardym. Wagan diýýär, gidenini gowy görmeýän diýýär, galanyny gowy görýän. Hatda şo lähzede-de diýýär, gidenini gowy görmeýärdim diýýär. Dykgat et öze, niýetiň bir ýerde etibary bar. Meň aýdýanyma gulak as öze, niýetiň bir ýerde etibary bar talak bermede, bir ýerde etibary ýok. Eger lafzy talagy, lafzy talagy agzyňa alsaň, şohylap al, jetdiläp al, bu tada niýet bilen işi ýok şerigat. Diliňe aldyň wesselam bolýa. Bir bolsun, iki bolsun, üç bolsun. Emma talakdan başgaki lafzlary git ýok bol, ýene bir zat, ha, ýüzi gözünden bizar, öwrüläp gelende gerekýä diýip, şu aýdyp barýa gaharyna, şu aýtmaklykda eger niýetinde talak bolsa talak bolýa. Ýogsam talak hesap edilmeýär. Bes şo niýetinde talak bolmasa bolýa ýaşap bilýä. Berekella hawa, ýaňkyň özünden gabat ýaň soraň. Oşa suratynda şoň etibarda şol erk adamyň öz niýetine, öz keýfine görä-da. Indi bir olakan taksirden soramda aýtdym, indi iki däne gürrüň bar, biri niýet, niýet-de möhüm däl diýip aýtýarlar diýdi-de. Ýöne Ymam Jummadan soramyzda ýok, niýete bagly diýdi, şon ýaly niýetiňde bolsa diýdi, bolýar diýdi. Wede ştada saňa ýani bar ahim ýol açjak zat näme? Inedeki meň şuma telefonym bar belli her postuň aşagynda bar. Sen maňa soran Ýaňky daýrektimden ýa telegramdan peýam ber, men saňa Henefi mezhepden şoň şyn ýalak ýerlerde niýet gerekdigini men saňa ýazyp bereýin inşallah. Men häli bir zeň urdum, almadyň sen. Ha bagyşla men bu başym şurhrakda gyn bolmagy bir wagtda. Men saňa eger gerek bolsa bara, ol ahun bir zat diýipdi, bul ahun bir zat diýipdi, ortada sen bir hom ýüregiň bar ahim bir şeke düşen ýalak bolup dursuň. Sen maňa soň daýrekden peýam berýärsiň, men şoňa şunýa sögünje deňde gaharlanyp haýsy bir agzyňa kep alaňda Talakdan başga laf diliňe alaňda niýetiň bolmasa talak bolmaýanlygyna men saňa Hanefi mezhepden ýazyp bereýin inşallah boljakmy? Bes seň aýtşyň bilen ýaşap bilýärler daýy eger niýetinde ýok bolsa. Hawa ýüzde ýüz ýaşap başarýar saňa ýazypda bereýin inşallah gerek bolsa. Huzury baryp bilmermi ýanyňa? Huzury baranda muşkil ýok. Wagt allan gelaň inşallah taala oňda muşkil ýok. Men Benderde da men. Bolýa göz üstüne inşallah wagt allan gelaň inşallah bolýa. Dädem-de Kümüşdebede okaýan adam. Hejep ahunyň hüjresinde. Ýusup ahun Toraby pahyr bilen şerik. Allah rahmet etsin bendäni. Bol inşallah salamat boluň. Hop. Bolýa gözüňe döneýin. Allah ýaranyň bolsun. Salam aleýkum. Waleýkimessalam we rahmetullah. Sagman otyrsyňmy? Şükür elhamdülillah. Hajy ahun özem gowy. Alhamdulillah gowy. Gowmy özüň? Şükür. Hajy ahun şu bir iki däne dost oglan maşynly bir musabirete barýarada. Hawa. Ondan şu o ýoldaşy ýolda ýadaýa hulasa maşyny oňa berýä ranende. Ondan bu ýoldan tezadüp edýä zat edýä hulasa şonuň hazinesi näjel näjel kimiň boýnuna bolýa. Wede seň meseläň men şu wagt şeýdip göremak. Ýöne ondan başga bir mesele bar. Hamana şu wagt sen meň maşynymy amanat alyp gitýärsiň. Ama Allahym men palanyýa gitjek diýýäň. Men-de seň maşynymy saňa berýän amanat berdim-de, motor bolsun, maşyn bolsun, gaýyk bolsun, her bir zat bolsun. Şu amanat beren malymda Hanefi mezhep boýunça eger sen sählengari etmäni, kelle biperwalyk etmäni, bagyşlap ol diýip aýtýan, hawa, ýeňillik etmäni, şu bir artist bady çykarmany, öz barşyňa birden-de bir zat bolapdyr, O tada bara hem gyzabata gezek galsa, harjy meň boýnuma, seň boýnuňa däl. Sen-de diýanat ýüzünden maňa näme kömek etseň edersiň. Emma bu seň meseläňki barak bile bileje barýarlar. Otam da o-da kömek diýip oňa mündiripdir-da. Indi men muny Darüliftadan gawsaňa sorap bermek bolýan. Ýöne zahyry görnüp duruş şeýle, bu-da şoňa meňzeş, wallahu aglam bissawab. Şu ikisi bile barýarlar, dostuň ony kömekçi boldy, sen-de sürüp ber diýipdir-da. Ýöne amanatdan nany bir bir gadam bärde, ýanjagynda oty, öz gapdajynda oty, gel maňa kömekçi bol diýip dur. Şu kömekçi bol diýmeklikde ýaňky ýalak artist-bazy çykarmadyk bolsa, öz ýanyndan özi bar ahymyr beýle şeýle zikzak gidip ýene bir zat edip, Ýok ýok oýun döretmeli hemin tory bir zat bolupdyr zahyr görünipdir şu wallahy alem şol ranende esli maşynyň eýesi a şo bermeli bu da dyýanat ýüzünden näme kömek etse eder dostuna ýene de ýene men muň jogabyny mutmeýin däl inşallah men muny ýazaýyn bolýamy. Inşallah men muny Darüleftadan saňa kamyl suratynda jogabyny alyp bererin inşallah. Boljakmy? Boljak meniň armym. Gözüň öňünde. Soram sen ýöne özüň yzarla ha. Aman Allahun jogap berjek diýip goýama ha. Özüň yzarla Hajy ahun şuň jogaby näme boldy inşallah. Göz üstüne inşallah bolýamy? Ýolmalardan da biri geljek ýalak bolýar. Ýolmalaryň da birini göreýli. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Inim, sag-aman otyrsyňmy? Salowmaleýk. Waleýkim esselam. Sag-aman otyrsyňmy? Ýagşymy hal ahwalyň? Men sesim baranakmy näme saňa? Waleýkim esselam. Sag-aman otyrsyňmy? Gurgunmy ýagşymy hala? Alhamdulillah gowy. Gowumy özüň? Gurgun ýagşy. Jan garagöz işiň bolsa. Tanydyňmy? Tanymadym agam bagyşlaweri. Gurgun yşygy ýok bu da yşygy ýok. Men Türli Türlide otyr Türlide. Tanydyňmy? Tüwelemeden. Tanydyňmy ahun nere? Sen Hamyt bolmalysa Hamytmyka diýýän. Hawa Hamyt men. Gözüňe degýär. Agam gowumyň? Gurgun ýagşy. Saman jatyň. Türlide barýan. Hawa hawa sag-aman baradyň. Allah ýaranyň bolsun. Inim weli. Jan agam. Meň oglum bar ahyryn, meň ogluma bir 100 million tümen bar ahyryn, döwlet pul berýä. Hawa. Eşidýäňmi? Hawa. 100 million tümen şuň sudy ýok, karz berýä. Meň oglum Äkiň Zirnezerde. Ýaňky näme? Sesiň Zirnezerde. Hawa. 100 million tümen pul berýä. Hawa. Şu pul bar ahyryn, büdüni sud berýä. Hap. Büdüni sud berýä. Şol almak dogrumy ýa dogry dämi? Inim sa Hawa. Agam oze bizre meseleleri ke behzisi ýa banky mesken ýa ýene bir zatlar şu form bir zatlar diýende muny diňe seň aýdanyň bilen höküm berip bolmaýa. Şoň edip ýazgysy bar adam bir öz bir düzgüni bar bilýäň broşury bar. Öz bir aýynname wam dadeni bar bilýäňmi? Şony orta getirip maňa elime bermeli bolýaň, şoň üstünden fetwa bermeli bolýa. O bir zat diýipdir saňa, sen-de şondan bir zat düşünip dursuň, sen şony aýdyp dursuň. Şo seň aýdyp duran şuňa görä irady ýok, şekil muň irady ýok. Emma muňa fetwa berip bolmaýa, tamadam ýok, ýazgysyny getirmeseň. Şony sen ondan bir zat düşünip dursuň, o-da başga bir zat diýýä, görseň üýtgedi aýallar görseň. Agamyz hijä çarpylyp barýar, yzy bolmady. Ýaňky soraglarda musulman dogan dykgat ediň öze, şon ýalak meselelerde alakany fetwa berip bolmaýar. Belki gerekli bolýar şon ýalak ýerlerde äsli şol bankyň, haýsy bir bank bolsun, haýsy bir hulasa şon ýalak barahym bir teswilat berýän ýer bolsun, şolaň barahym ýazgysyny elimize getirip bermeseňiz, ola görseň bara her günde bir zat üýtgedi aýal. Erteki güni falany fetwa berdi bolýar. Gaýtam oň günäsi biziň boýnumyza galýar. Şol ýalak ýerde biz gaty ehtiýatlymyz ki, şol meseläň gawy ýazgysyny ele getirip bermeli, ta şoňdan inşallah näme etsin? Tahkyk edilsin inşallah taala. Salamaleýkum. Waleýkim-esselam we rahmetullahi we berekatuh. Sag-aman otyrsyňmy? Gurgun elhamdülillah. Agam gowy dälmi? Elhamdülillah gowy. Gowumy özüňiz? Gowy Hudaýa şükür. Jan Kabul bolsun taat ybadatlar. Salamat bol, dogaň kabul bolsun, özüňde kabul bolsun. Jan Garagöz işiň bolsa. Amin. Azabun bi biz bir jaý ejar etdik hop Kelaladan. Hawa. Onuň munuň içinde biz bir muşkile düşdük. Öýüň içinde jyn bamyş. Hop. Ondan biz namaz okanymyzda, Kuran okanymyzda bize kän ezýet berdi. Bizem munuň nämedigini bilmedik hop. Hawa, bolýan zatdyr, hawa aýdyber. Ondan ol kary geldi, bu kary geldi, äý hulasa öýle boldy, beýle boldy, ondan äý onuň gepini bir fylan ahun bar, fylan mufti bar, şonuň ýanyna baryň diýdiler bize. Hawa. Ondan bizem muňa gitdik. Ondan gidenimizde ol ahunyň ýanyna oturdyk zat etdik, äý bu birki däne şumara görkezdi, şuny wölläň zat ediň diýdi, hulasa bizem muny wölledik zat etdik. Ondan äý munuň işi şüjre fylan eýle beýle diýip bizi gaýtardy. Indi men daşara çykdym bu gardaşyma diýipdir doganyma. Dogry. Wiziti meselem heftat tumen hop. Hawa. Ondan soňam diýipdir, eger şüjre gelseňiz okyp okyp bersem şüjre bernamele bilen gitseňiz her wizit heftat tumen hala her haçan gelseňiz zat etseňiz. Gardaşymam diýipdir baba bizim ýolumyz daş biz gelip bilmeýek gidip bilmeýek hulasa gürrüňimiz kän bizim. Olam bu-da diýipdir eger men yzyna düşjek bolsam zat etjek bolsam muny küllen sizden halas etjek bolsam bu jinden Tagryban haş million, noh million, heft million şüjre bir gyýmeti goýupdyr üstünde. Subhanallah. Ýagny şu jaizmi meselen gelip däni bir ahun meselen şüjre bi hatyra meselen pul gelip däni şüjre işleri ýola salmak. Wada musulman doganym iki gürrüň bar arada. Bir bar diýanat ýüzünden, bir bar gyzabat ýüzünden. Gyzabat ýüzünden mesele şu forum şyň hakynda. Ke doga ýazyp, şunýa jadu, jembel zatlary çözmekliň hakynda aýa hak almaklyga ejaza barmy ýa ýokmy? Şuň hakynda Resulul ulamalaryň arasynda awal şuny aýdaýyn, ulamalar şuň hakynda mutfawut. Dogry diýenler-de bar, dogry diýenler, dogry däl diýenler-de bar. Dogry diýen adamlar bir däne hadys bar Pygamber Hudaý salamdan. Pygamber Hudaý salam öz sahabasynyň biri şony tutýarlar kafir, muşrik, butperestler. Esir etýärler. Allatagalaň takdyryndan ýaňky şolaň başlyklaryna agrap, ýaňky içýan çakýar, bilýäňmi? Agrap çakýar. Çakanda näme etmeli, han näme etmeli? Ozam ýaňky näme diýipdir? Men okaýan diýipdir. Ýöne okymaklygyma-da 30 däne goýun aljak diýipdir. Onam şeýlemi, näme alsaň al, okysaň bolýar. Şolluk bilen şol alhamy Resulullah aleyhisselam şefa diýipdir-da. Şoňa ýedisirap okaýar, şefa tapýar. Azat ki bir etýärler, 30 goýnuny berýärler, getiripdir Pygamber sallam da hakyt kökedipdir, Pygamber sallam aleyhisselam şoňa hiç zat diýmäpdir diýýär. Ol ulamalar ki täbiz ýazýarlar. Bärki bärdäki dogan gürrüň däl-de, bärdäki doga sen aklyk türkmen näme berseň şony alýar, bilýäňmi? Emma şuporym jadu, jembel ýene bir zat etýän ahun mollalar bar. Men dogrusy Beluçistan tarapynda tanşym bar. Osam bärde-de şu wagt tanşymyz bar. Özlerimiziňkiden etýän bar. Şolary-da gaty şo jylla ezýet berýärler, eşidýäňmi? Ozam siz näme beýtýäňiz diýemde, baba sen şu gadar pul alma bolarmy diýdim-dä men arada. Onda ahun diýdi. Ol Zahadandäki aýtdy maňa. Sen şu wagt men senden palan çalýan, ştada men şuňa goýun sadaka bermesem gapdalyna falan sadaka bermesem, şuny meň oglan guşagym dargadyp barýar. Men ozam aha milletden alsam-da alýan, ýöne men millete şuny sadaka berýän diýdi-dä. Onda men oňa diýdim, hop sen sadaka berýän bolsaň diýdim, tarapyň özüne sadaka ber diýip aýdamalla diýdim. Onda ýok, ol meň hanabadama agram berýär diýýär. Onuň aýtjak bolýanym bar ahym özi, gyzabata barsak, şeýle bir hukmy şeri arada bar, ýok zat däl. Ýöne meň towsiýäm şi, ussatlaryň-da aňyrda towsiýesi şi, ahun molla bolup, has-da din-diýanaty millete öwretýän bolup, şi işde awala oturmaly däl, otursaň-da pul alma, Hudaý üçin otur. Başarmaýaňmy oturma. O näme diýip, Şoňki bu barahym bir zat eken milletli barahym bir zady berdaş etmeýä. Bak ol türkmen sürgünde hulasa şony her kim hudaý näme berse aklyk diýip hudaý üçin berse şony kabul edip gidýän milletiň arasynda bir jaýlaşan gürrüň gelip münen millete şeýle bir zat bolýa diýip düşündirjek bolsaňda muň özi ullakan bir tomaşa. Ozal men öz dostlama ýarlama olar ikimiziň daş töwereklemizde hulasa şu işi etýän ba şolara men gaty gaty tabşyrdym ki agaý falany agaý falany sen ki şu işi etýärsiň hudaý üçin et awal aňyna ussatlaryň tabşyran zady Doga, tumar ýene baryn küle biz pul almaly näden? Tebabatdan üçin pul alsaň al. Men ki bu zatlar küle edemak, başymda çykanak dogrusy özüme. Onam şo däden o sözüň gysgasy, jawazy ba almaklyga. Ýöne meň nesihatym şol ahunlar, şol mollalar ki şu zatlar etýänler, küle şu zatlar etmesinler. Etjekmiň, tabanaýyň barmy? Metjany et. Ýok, metjany başarmaýaňmy? Hatdylagyl, ýani bir. Bir raýat etmeli zat hem bir bir million bar, bir 500 bar, bir zat bar aga. Sap da düşündirmeklik de gerek o tarapda bar da. Heý falany men şuny ine bir goýun sadaka bermek bolýan, falan etmek bolýan diýip. Şähetdeşiň bähsi şer'i şijire. O meň olakan towsiýäm şi, ahun mollalar şul işi etmeselde. Etjek-de bolsa, pully etmeselde. Hudaý üçin etsinler ýaly. Boldumy inşallah taala. Ýok elan bar a bi ben nokol bar ýani bir forum edip aýtýa ki bar a men hop tarapyň wezýeti gözlemeli. Gaty gözlemeli hawa kabul etýän. Bir baga meňki ýogum meselem mysal diýen menem ýogum men nirden meselem men häş million tapyp bereýin Harabada weýran işe gidip bilmerin. Bir zat bar. Dergi şonuň bilen bar. Men bir zat aýtmak ýadymdan çykdy. Men elhemdullah töweregimde bir sürü ussatlar bar, zatlar bar, elhemdullah pulsuz etýärler. Her kim şu muşkele giretse maňa zeň uruň. Direktden geliň, men şumar telefonyny bereýin fakat Hafyz Amanullah onuň bir tanşy, şol ibert diýip aýdaň. Näme berseňiz şony alýarlar, ondan soramda meň öz ýanymda bir şol ýaňky ady näme, Kürdüstanda bir sürü Hakkani Şafii mezhep ulamaly bar. Şo ulamalaryň biri bilen men gürrüňdeş bolamda, ýanyňda bir eşdilýän zat ýok, maňa bersene diýdim. Ozam şo maňa o-da dört däne gulak asylýan zat berdi, bir däne-de okymaly doga. Her kime gerek bolsa men şony inşallah şoň daýrektine telegramdan gelsin, watsapdan başarsa gelmesin-da. Telegramdan rahatjak men şoňa iberip başarýan. Elhamdülillah köpden köp musulman doganlarymyz-da diňe şo dört zada gulak asmaklyk bilen açylyşyp gitdile. Ýani pygamberimiziň aýdan kebşi o-da seň aýdýanyňa zadyňa 8 million gerekkä. Pygamberimiz aýdypdyr, şoň aýdany hak aleýhissalatu wessalamyň her bir öýde sure Bakara okynsa, şol öýde jyn durmaýar diýipdir. Onda sen inşallah meň daýrektimden gelersiň, telegramdan, şolary men saňa bereýin. Osam şu sure Bakarany bar ahine şu aýtdyr dogaý, eger şu jynlaň biri gelibilse geläsin inşallah taala. Bolýamy inşallah? Ahunjan men özüm Kuran okdum-da. Ýani beter kän guş etdim, şunuň bilen beter kän bäs etdim, guş etdim, towhide çagyrdym, Kurana çagyrdym, kitaba çagyrdym. Ondan kän gürrüň etdim onuň bilen, kabul etmeýär bilýäňmi? Bäriň özi. Ol ahyr men diýdim, Eşitýäňmi? Näbil bir göberim aga men. Musulman doganym, bäriň özi, men aýtýan özi, iki işi deýilda, menden eşitmeli, okymaly zatlar alyň. Başda-da elhamdülillah barahim bir pul almanjak, näme berseň beräsaň diýip duran ol ahun molla-da bar. Inşallah oň üstüne-de baryň. Ondan soranda şo Kurany okaýan adam-da parh etýär-da. Şo Kurany okaýan adamyň imany, etigadyna-da barýar. Şol adamlar iki aňyrdaşyny okyp iberipdirler. Şolar şu zatlaryň mutagassysy. Inşallah şoň bereketini aýyrlar inşallah bolýamy? Inşallah. Ýok ol jaýy täýerledim ki tamam ýöne aýtjaklarym ol ahunyň eden işini men aýdanda Ýok. şundan kän zat. Oň eden işi we men aýtýan-a diýanat ýüzünde äslen gelşigi ýok dost. Ahun molla äslen gelişmeýär şu zatlar. Bi hiç onwan dost. Ýöne hop hokmy şer'ini sedeň jawazy ýok dä. Ýöne bize bi insafi äslen dogry däl dost. 8 million näme bar? O da bir garyp adam şu zamanda biziň köplenç hemejigimiz bir sesli da biz. Aga bir 500 iba 700 iba. Sen sadaka da berjek bolsaň bir goýun berip berme, dört däne tawuk ber aga da, sen şeýle edämi? Hawa. Boldy gardaş gözüňe döneýin, başga sorap durarlar-da bar. Ejaza berseň. Sag bol. Bolýa gözüňe döneýin. Salam aleýkum. Waleýkim salam we rahmet. Waleýkim salam we rahmetullah. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Alhamdulillah. Sag matyň özüň. Sag bol, salamatdyr ýaşyňyz. Alhamdulillah. Jan garagöz işiň bolsa. Hudaý wada salýahym bir soalym bardy. Jan aýda. Näme bu şu ahunlar ki dua berýärler. Hawa. Özlerinde de jin bäbilerine de barda şu düzükmi düzük dälmi şu iş? Soraňy awadan düşünmedim. Diýen bäzi le bar ahunla bar bäzi mämuli adamla bar özlerine de jin bar. Hop. Dua berýär. Şu işde dürüst işmi ýa dürüst dälmi? Weze jyllaň hakynda men agahym ýok edafa bir. Ýöne ussatlardan eşden gürrüňim şi, jyllaňda biz ýalak musulmany bar kafyry bar. Kuranda-da gelýär sure Jinne we enne minnel muslimune we minnel kasitun bizlerden musulmanlar-da bar, ýoldan azaşanlar-da bar diýýär jynlaryň özleri Kuranda sure Jinne Allah Tagala şolardan aýdypdyr. Otam şol musulman jyn bilýän musulman jyn öz ygtyýary bilen bäzen belli-belli adamlaryň hyzmatyna gelmeýände otam sen indi bir adamyň ýanyna doga almana barjak bolýaň Oň jyny barlygy bilen-de işiň bolmasyn, ýogy bilen-de işiň bolmasyn. Eger sen şol adamyň bolup berşin şerigata deriňe, eger şoň sakgal sermegi dogry bolsa, Namaz namaz jamata gaýym bolsa, öz zenan oglan-uşak hejabyna gaýym bolsa, halal-haram saýgarýan adam bolsa, oň jyny bolsa bolsun, bolmasa bolmasyn, bolsa jyny musulman jyndyr, sen o bilen işiň bolmasyn, ol göze görünýän zat däl-ä. Asyl bize şerigat, bilýäňmi? Sen şu wagt palany işan, falany bilmeýän bar, hem Kuran okyýa, 40 ýasin okyýa, bir zat okyýa. Aňyrsy arassa adamla müşrik, aňyrsy dogry adamla müşrik. Emma sen şu wagt barsaň barahym, o heli erkek gatyşyp dur. Şu barahym saňa 1001 däne Kuran okyýan bilen jynym-da ýok diýsin. Hiç zadym-da ýok diýsin. Kurandan okyp berende, wagty şu şerigaty raýat etmän ara perde goýman heli erkek gatyşdyrypdyr. Şol ahullaň, şol işanlaň, şol adamlaň, şo porhanlaň Gapysyndan barmaklyk külen haram ýaly. Ozam seniň jyny baýa ýok, o bilen işiň bolmasyn. Sen barjak ýeriň deriňe, şi meň barjak ahunym şerigata görä ýaşaýamy, oglan-uşak şerigata ýaşaýamy, halal-haram saýgarýamy, fakat pul diýip oturan nädire? Ha, şo zatlaryň deriňe, şo zatlar gowy bolsa, Hudaý üçin bar ýanynda saňa Kurana görä, sünnete görä saňa doga berer. Ýok, bolup berşi dogry bolmasa bar ahym, Asmana uçsa-da ynanmaly däl. Suwuň üstünden ýörüse-de ýöri ynanmaly däl. Düşündirip bilýärmi? Şol oňa istidraj diýilýär. Olar şeýtanyň adamlary. Şeýtan Hudaý Tagalaň beren şoňa öz beren gudratyna görä bir şey zatlary öz barahym özüne gulluk edip berleri etýärler. Görseň barahym şa suwuň üstünden ýörüsin. Bize asyl şerigat möhüm. Şoň bolup berşi şerigata görä bolmasa, ol her näme diýsin, biz oň gapysyndan barmaklyk dogry däl. Şerigata görä bolandan soňram Jyny bolsa bolsun-da, biz o bilen näme işimiz bar ahym? Boljakmy inşallah taala? Hocam bilýän bula meselem bäzi hatalary hem çykartda mälum bolady meselem bir günah kebireleri mälum bolady meselem bir zenanlara bäziler ýanlaryna giýipdiler hyýanat edipdiler şu işler hem çykypdy bäzilerinden barda. Ol adamlaň ol ol adamlaň gapysyndan barmaň. Dogry adamyň ýanyna baryň-da, dogry doga berýän adamyň ýanyna baryň. Äkserem şeýle, bileň hojam, äkserem şeýle ägideler, muşkilleri bar-da. Dogrudyr aýtýanyň. Men ýaňda men geçenki soragda-da aýtdym-a, meň öz ýanymda bir iki-üç nefer ahun molla bar, başardygyna görä şerigat raýat etýän adamlar bar. Pul diýip-de oturanaklar. Maňa aýdyň inşallah taala, men şoň şumatlygyny size ibereýin. Hafyz Ýolman meni iberdi diýip aýtanda gawy sylarladym inşallah sizi. Inşallah. Ajabam bir hadis bar Pygamberden sallallahu aleyhi ve sellem diýýär ki mene aýa nazyl boldy diýýär ki hiç jaduý eser etmeýär diýýärler bu şu hadis sahyhdirmi nähili şu? Muhtelef ahadis bar jaduň öňüne geçýän zat. Hamana biri ýaňky Medine-i Münewwerede bir däne hurma bar Pygamberimiziň hurmasy ajwa diýýärler oňa. Pygamberimiz şony aýdypdyr ki, her kim şondan ala daň bilen ýedi däne iýse, jadu şoňa eser etmeýär diýýär. Ýa her kim ertir bilen agşam, hem ertir hem agşam, Bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismihi şeý'un fil ardy we lâ fis semâ we huves semiul alim. Ertir üç tarap, agşam üç tarap. Okysa, hiç bir zat şoňa ýa uýmaýar diýýär. Ýa ondan bärde-de, Aýatul Kürsi sen şu wagt okysaň, nahar namazyň tökeninde Aýatul Kürsi okaýaň, Pygamberimiz diýipdir, ölümden başga-da derman diýipdir. Ýa Falak bilen Nas okysaň. Muňa nusgalar kän eşitýäsmi? Şo nusgalary şerigat boýunça özümiz amal edip inşallah taala özümizi gorymaklyk gerek inşallah taala. İnşallah men bilmemden şu hadisden şu ki meselem biz kul huwallahu ahad muawwezeteyn bilen aýatul kürsini Bagarany talaw etlesek öýde giriftar jin boljak dälmikä diýýän şu. Berekella şoda şu sünnet duala. Berekella, berekella. Pişgiri beter ez dermandan, şeýle dämi? Öwünden gaçmaklyk dermandan gowrak-da. Wah şu külli şu türkmen iliň arasynda şu jadu jembeniň käleneniniň ulakan elleti näme? Doga edilen aga. Biziň türkmen ilimiz bar hem Kuran hatm etse-de ahun dogasyny edip berýär. Çaýyň dogasyny şol edip berýär. Köp dogalar ahunly edip berýär. Haliki biziň her gaýsymyz özümiz Hudaýa ýüzlenmeli bilýäňmi? Onşo etmeli dogalar gynansak-da öwredilmäpdir, aýdylmapdyr, umumy şo diýilmäpdir. Om şo taýdan biziň başyna jadu-jember kän gelýär. Şo seň aýdýan sünnet dogalaryň ýa meň aýdan sünnet dogalarym okylsa, şoň bereketine biz goryljak. Ed-dua salahul mu'min-na. Dua imanly adamyň ýaragy, şo ýaragsyz gezip beren adam biziň köbimiz. Otam görseň jadu-jemberle bize ýokaşýar. Hop. Aýam bir sual bar. Jan, sen öze ejaza ber. Seň indi boldy da. Garar her kim bir sorag sorama bol seňki üç da boldy. Sen ejaza ber indi. Şu bir kiçi bir zat bar. Kul auzu bi rabbil felakda we min şerril neffasati fil ugat diýmizde ez şerri anan ki der gireh midement durady. Hawa. Men şularyň şu biziň şitdiýenlerimiň arasynda şu gere urup Tamam. Jad okamak şularda barda şu ez şerri anan ki der gireh midement ýalty mänisi. Dogrudyr hawa. Şopar jadu etýärler-de. Pygamber Hudaý aleyhissalatu vesselam da On bir däne düwü düwüp, Jadu edipdirler bilýäňmi? Şoň hakynda inen aýat şo. Da şuny hem şeýle, ondan doga ýazýarlar, şu nahdan sana düwlep bererler, şol nah bilen diýerler boýnuňa salla dogaýy. Şo dogada doga ýazypda dakmaklygyň irady ýok. Sen ýöne ýaňky aýdanym, şerigata görä bolup beren adamyň ýanyna barda doga al, dak diýse dakaga, aýby ýok. Boldumy inşallah ta? Haýyş etýän, gözüňe de bagyşla boli. Haýyş etýän, Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Sag aman otyrsyňmy? Gowmy agaň? Alhamdulillah gowy. Gowmy özüň? Şükür elhamdülillah. Gowmy eserdaş ogluň şu? Salamat bol. Gowmy özüň? Sag aman jetipýäňmi? Kowlap geçirip berewede. Salamat bol. Jan, işiň bolsa. Rasul jan. Evvela bir didar etmeden çyn bir zat etdim. Ozam oglanlaň bir sualy bar. Hawa. Şi bir ahun diýip aýtdy diýe, meselen diýe öýden diýe daş ýurda bir ýerik gidende 40 günläp geçse şindikäň pozulýa diýip aýtýarlar diýe şu çynmy çyn çyn nämyka diýe şony bir bilsem diýe. Şoň kepiniň ýalňyşlygyny bir Ha bir şoň kepiniň ýalňyşlygyny bir ýerden bilseň bolýa biziň türkmen jawan oglanlarymyz esir bolup Araga gitdile ýedi ýyl sekiz ýyldan geldiler nikäleride jaýynda hiç zatda bolanak her kim aýtsa ýalňyş aýtýa. Dogry. O jüre gürrüň ýok. Bir başga bir gürrüň bar kefe töşden öý ýykar diýipdir bilýäňmi? Şu kef ila diýip bir zat bar, ila diýip bir zat bar. O kefi öteş diýip dur, o başga bir kef. Bir adam manahym aýalyny gasam içýär, men seň ýanyňa barjak gel diýýär. O şu barjak gel diýip gasam içende şo gasamynda 4 aý dursa, hotba-hot bir talak bolýar. O 4 aýda täze bir 40 güne getiripdir gurbanyň bolaýyn. Beýle bir gürrüň ýok, ýalňyş. Hawa. Näçe aý geçsin, ta 10 ýyl geçsin, 20 ýyl geçsin, sen ölinçä geçsin, ta zaman iki aýalyna talak diýmese, Ola juda bolan bilen o talak bolmaýar ýa. Üstünde. Boldumy inşallah? Elleň golluň. Bolýa gözüňe däne. Salamat bol eşdip otyr ýanymda begendik. Bolýa gözüňe däne bolýa. Salam aleýkum. Hop musulman doganlarym gürrüň-ä süýji, samança ýok güýji, eger amal bolmasa diýýär. Asyl amal etmeklik Gat bolmadym näme şu biri hi? Hop buny bolar däl inşallah taala Rabbim Allah towfik berse. Ýene inşallah indiki jeleselerde Allah taala towfik berse inşallah soraglara başardym jogap berer inşallah taala. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.